Ýagşy bedew minen hub mähbub goçan. Ýagşy bedew minen, heý, gaw-gaw maşynlar münüp, gaw-gaw atlar minen, hub mähbub goçan, owadan-owadan näni, mähbub owadan gujaklan, bile eltipmidir bakaýa göçen? Özüň bilen alyp gidibilýäňmi o dünýäge? Hakykat namartdyr imansyz geçen, iman bilen barsaň nerdek bolarsyň diýen Magtymguly şa. Seýdi Zyýany iman bilen imana öwrülipdir. Musulman bolupdyr. Aha, adamyň çyn gönünip ýaşamasy imanyň içinde musulman dogan. Imandan daşarda Hudaý Taalaň aýdýany Yej'al sadrahu zaýykan haraja dar gursak edip goýar. Ýöne millet gülse ýalandan gülýändir, ynanmaň. Günäň içinde bir paýşeleý bilen, bir gumar bilen, şaraphary bilen, namaz ýok, täret ýok zendiginde gülýändir, ýalandan gülýändir. Ony Hudaý Taala aýdýar. Gülýändir, ýalandan gülýändir. Näme diýip? Hemçinanyňky, mysalyny aýdaýyn. Zyndanyň içinde Zyndanyň içinde gülen adam çyndan gülýänmikam? Hemişe bir stres, hemişe bir gaýgy, hemişe bir gam basyp ýatanakmy zyndanyň içindäki ýatan adam? Ogul-gyzyndan daşda, öý-töründen daşda, bir miläň içinde gezip ýa, gülse-de ýalandan gülýär dämi zyndanyň içindäki? Ah, dünýe zyndanynyň içine Haram günäh zyndanynyň içine giren adam ýalandan gülýändir, çyndan däldir musulman dogan. Adam nagat betbagt bolýar. Şu dünýäň içinde günäh etse näme diýip? Şu mahal zyndana giren adam ähä bir ýaşaýşynda bir hylaf edýär. Ýaşaýşynda däli bir telekeçilik iş edýä, oklaýarlar mun zyndana näme diýip, adam bolup öwrülsin. Zyndana adam bolup öwrülsin. Zyndana girenden soňam zyndanyň içinde-de şeraraty däni kemelmese, zyndanyň içinde-de tahallufatlar, hylaflar edip ýörse, şol adam nagat şer diýeris. Eý, zyndana düşüp, zyndanyň içinde-de ýene-de toba etmäpdir, öwrülmäpdir. Ne beýle telek adam diýerismi, diýmerismi? Diýeris-da. Eý, musulman doganlar, biz hemmämiz Watany asly jennetiň içinden kowuldyk zyndanyň içine. Dünýe bize bir zyndan. Tä Hudaý Taala şuň içinde görjek kim adam çyn toba edip öwrülýär, şony jennete saljak. Emma şu zyndanyň içinde ýene-de hylaf edip ýören adamlary Hudaý Taala jennetiň içine salmaýar. We nagadar şer adam bolýar, nagat terek adam bolýar, dünýe zyndanyna giripdir. Ýene-de tenbih bolmasa şol adam, ýene-de şeraratyndan öwrülmese şol adam, ýene-de Hudaýyna garşy öwrülip-de toba etmese şol adam. Hazreti Adam hata etdi, dünýä öwrüldi. Dünýede toba etdi, Hudaý Taala jennete saldy. Bu Adam aleyhisselamyň hemme owlady da şu dünýä geldiler, şo jerime derekli. Şo hylaf derekli. Şo hata derekli. Biz hemmämiz zyndanyň içinde, dünýe bize zyndan musulman ogulla. Şu zyndanyň içinde şerarat eden adam ne beýle telek adam bolýar. Ol adam gülse-de ýalandan gülýär. Ol adam hoş geçirýänmika diýýändir hem azabyň içinde. Güýäinki gabryň içindäki adam ýaly. Gulak as, adamyň gursagy eýni hu gabryň içindäki ýatan adam ýaly. Gabryň içindäki ýatan adam kim bilýär azapdamy ýa hoşlukdadygyny. Git gabrystandan habar al. Haýsy biri hoşlukda, haýsy biri dertde, azapda ýatanlygymyzy kim bilýär? Hiç kim bilip bilmeýşi ýaly, adamlaň kalby-da gabryň içindäki ýatan öli ýaly-la. Kim bilýär kalbyň näme halatdadygyny? Kim bilýär kim hoşlukda keýp edip aram-içde gezip ýörenligini we kim azapda, stresde, gorkuda, bir gam üstünde, zyndanyň içinde gülüp ýören adam ýaly-la, ýalandan gülüp ýa-da. Hudaý Taala hemmämize towfyk we hidaýet bersin.